Günaydın, hormatly vatandaşlar we musulman doganlarymyz. Siziň hemmeňizi Ramadan bayramyňyz bilen gutlaýaryn. Janyňyz sag bolsun, görjüňiz gowy bolsun. Geljekde bagtly ýaşaň. Halka we Türkmenistanyň harby kulluk serkedelerine, döwlet işgärlerine ýüzlenme. Bugün biz siz bilen hakikat barada gürleşeriz. Diýeli su hakikatdır. Çünkü ýaşaýyş suwdan dörýär. Her bir urda hakikaty saýlamany we oňa hormat goýmany biz öwrenmelidir. Türkmenlik hakikatny diýmek biz birege hormat goýmaly. Kömege ýetişmeli. Şu wagt bizde köp türlü akynly pikirler dowam edýär. Bu dogrymy? Wagt görkezler. Her kim özüni lider görkezmek isleýär. Töwerene adam ýygnap beýleki birinden üstün çykjak bolýar. Hakikat nämen görkezýär? Bugün biziň halkymyz, watanymyz işsizlikden, ogurlukdan, açlykdan, günäsiz türme sowlugundan syýnyp iň soňky nokadyna ýetdi. Inniki hakikat halky zulümden azad etmeli. Bir misal bilen dowam etsek, aýdaly bir çölläki goýun sürüsini alyp görelim. Näçe wagt ýağmur ýaganok, otlar gurap gidip otýar. Guýdaky suwda çekilip düýbüne ýetdi. Inni mallar aç suwsuz. Olary halas etmek gerek. Sürüni nire sürmeli? Nirede suw bar bolsa şol tarapa. Çopana ahir bir dağın salgamy görünýär. Ol şol tarafa mallary sürüp başlady. Golay barsa 3 tane çeşmek ýar. Birincisi bulanık. Hatta töweregine ot hem esenok. Şopun bu nämenin alamaty diýip pikirlenýär. Bu suw zäherli, mallar içse öler. Inniki çeşmäniň suwda erbet ýysly. Şopanyň säglenini görüp, onun alaway köpekleri sürüni çeşmenin golayından kowup başlady. Açkem oldu. Açkem güýçli mallar mäleşdiler. Şol wagt tejribeli edermen çopan 3-nji çeşmeni görüp sürüni şol ýere alyp bardy. Mallar suwdan doýdy. Ýene görse töwerekde gök otlar var. Çopan oturup begenjinden ağlady. Şol wagt gök gümürdäp ýağmur ýagdy. Bulutlar aýrylyp hakikat gök älim görünýär. Bu meniň oy pikirlerimden dören riwayat adamlar. Emma adamlaryň durmuşy da buňa meňleşdir. Eger biz özümizde hakiki lider saýlamany başarmasak, onda biz suwsuz, iýmitsiz, hapa suwdan içip ýok bolup gideriz. Bize
halkymyzy, ýurdumyzy diktator zulmyndan azat edip, dogry ýoly görkezip azatlyga, işli hem bol elin bagtly durmuşa getirjek toparlar gerek. Lider dawa jeňjeler batgasyna batmaly däldir. Ol köpürläp, laýyk alyp prezident bolup bilmez. Her halk öz liderine münasipdir. Türkmenleriň akwalynyň çögüdi başga hile. Bu siyasatdır. Aýtmaly zatlar hem aýtmasy zatlar var. Bu geljegimiziň syry. Onu biz aýtsak diýenimiz bolmaz. Dogry bäsdeşlik üstünlüge getirir. Äsgermezçilik bäsdeşligi bizi birekden aýrar. Biz watany, türkmenlik adatymyzy ýitiririz. Galan meseleniň çözgüdüni adamlar men siziň özüňize goýan. Her bir pozitiv soraga, pikire jogap bermäne men siziň öňüňizde taýýar. Habarlaşyň. Köp dogry pikirleri ýazýanlar bar. Men okuýarym we köp sag bolsun aýdýan. Şugun men siz bilen şu mysalda düşünüşmek isledim. Hemmeňize jan saglyk. Yakyn günlerde siziň habaryňyza garaşýan adamlar. Köp sag bolun.